Salam. Salam. Hoş geldiniz. Hoş gördük. Geçip bilerim. Geçin. Baş üstüne. Yeri, bu gedek kısayla oňul näme? Güýdüň şahyry Gurbannazar Edizow. Tugulamy. Gaplap berän. Hukman. Doğrusu sizin kitaplara bolan söýüňiz menne de uly höwes derejä, hyjyk derejä. Köplenjem goşgular ýygynysyny saýlaýaňyz. Siz gideňizden soň şo kitaby men özüm okaýan. Size yaran bolsa, siz saýlan bolsaňyz, gowy kitap bolmaly diýen pikirde galýan menem. Degenlerdiňiz. Aslynda kitaplar bilen men çağlykdan bagrymadaşam. Esasanam goşgular men ýüregimiň aramy. Okasama ýüregim diýinçälä, ruhum bolsa iňçälä. Dogry. Gurbannazar Edizow. Dogrusy menem Edizowyň goşgularyny ören gowy görýän. Hani bir goşgusy bolmala, ýene de güýz diýip başlaýar. Hawa. Ýene güýz. Güýz gelende saralýar ýaprak. Ýaprak saralanna durlanýar pikir. Ýatlaýan geçeni öňküden köpräk. Hem diýen. Oňatlyk Hudaýa şükür. Berekella. Hawalan. Sesiňize saglyk. Kitabyňyz taýyn. Hawalan. Ýöne bu gerek kitap maňa däl. Sowatly galýan. Dogrusy duýdumam. Ýene biraz sormaga çekindim. Ine, bolam dukanymyň adyndan size kiçiräjik sowat. Beh, gowduny. Edizowyň hem kitaby hem keşfirleşdirilen torba. Köp sag bolun. Nesip etsin. Dogrusy sorarmyň sebäbi dukanymyza gireňizde täzaýyň gözüm gowandyrjy meýwelerini gözüm düşdi. Hawa.